Türkmenistanyň Lebap vilayetinde büdjet işgärlerinden ýene bir çäre üçin näresmi derejede pul ýygnalýar. Bu gedek olardan ýygnalýan pullara bitaraplyk bayramna we koronawirusyň öňüni almak çärelerine degişli köçelerde asıljak plakatlar satyn alynýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 23 noýabrda Lebapdan habar berdi. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, pul ýygnamak boýunça nowatdaky bu çäre geçen hepdäniň ahyrynda Farap we Darganata etraplarynda möwjaldy. Etraplaryň bilim we polisiýa bölümleriniň, mektepleriň, çağalar baglarynyň, keselhanalaryň we saglyk öýleriniň ýolbaşçylary işgärleriň her birinden aýlyklaryna görä 70-100 manat pul ýygnap başladylar. Edara ýolbaşçylary bu pullara 12 dekabrda belleniljek Türkmenistanyň bitaraplygynyň 25 ýyllygy münasibetli şygarlaryň taýýarlanjakdygyny we olaryň köçelerde uly ışıklandyrjy harplar bilen asyljakdygyny aýtdylar diýip adynyň efirde aýdylmadylygyna soran Faraply büdjet işgärleriniň biri habarçymyda beren maglumatynda aýtdy. Şeýle dol bu pula koronavirusdan goranmak, maska dakmak, 2 metr sosial aralygy saklamak we elleri antiseptik bilen arasalamak düzgünlerini öwredýän plakatlar hem taýýarlanjakdygyny aýtdy. Bu plakatlar etraplaryň we owalaryň köçelerinde asylar diýip büdjet işgäri bellidi. Büdjet işgärleriniň sözlerine görä pulu bermekden ýüze görüp garşylyk bildirenlere adatça bolşýaly işinden kowuljakdygy barada haýwat atylýar. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayet, Darganata we Farap etrap häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi.